Azatlyk radiosynyň Sapar Murat Niyazowyň adyny göterýän şäher hastahanasynda şertleriň barha yaramazlaşýandygy baradaky maglumatynyň izi süre bu edaranyň baş lukmany arasaçylyk işgärlerine käýedi. Lukman işgärlere öz işlerini talaba laýyk berjay etmeýändiklerini aýdyp, olardan düşündürüş ýazmagy hem talap etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri maglumat berdiler. 13-nji oktýabrda ýerden sagat 8 töwereginde hastahananyň baş lukmany tam süpürüjileriň otaglary süpürýän mata bölegini eline alyp otaglara girip gyýryp başlady. Ol bir tarapdan penjereleriň öňündäki boşluklary we stollaryň üstüne çalatyňlyk bilen sirdi, beýleki tarapdan da arasaçylyk işgärlerine betlik bilen käýindi. Dip waka şaýat bolan çeşmämiz gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä baş lukmanyň sesi köp näsagy howsala salyp uklap ýatan we damjaly sanjymalýan näsaglaryň tisginip turmagyny hem getirdi. Muňa bir döw çaldy diýip hususanda ýaşuly hassalar howatyrlandy diýip çeşmämiz belledi. Aradan köp wagt geçmeden baş lukman arasaçylyk işgärleriniň ählisinden bir ýere ýygnanmagy talap etdi we olary käýmäge başlady. Görýäňizmi bu hapaçylygy? Edýän işiňiz ýok. Size gıýbat bolsa bolany, agdyňyza iýeçilik edip bileňiz. Gören adamyňyň ýanyna dostmyka diýip içiňizi dökýärsiňiz. Size kömek eden bolmaz. Özüňiz hem işsiz galarsyňyz, bizi hem işden howdurarsyňyz. Hem mäňe düşündürüşiňizi ýazyň. Çaýa, kofe diýip dinjalys otagyna gireniňizi görmäýin. Diýip çeşmämiz baş lukmanyň aýdan sözlerini titirledi. Şol bir wagtda çeşmelerimiz baş lukmanyň reaksiýasyny ýüzlüý çäre häsiýetlendirip, lukmançylyk edarasyndaky arasaçylyk we beýleki näsazlyklary bejermek üçin düýpli çäre görülmeýändigini aýdýarlar. Azatlyň bu ýagdaýlar barada lukmançylyk edarasynyň resmiýleri bilen gürleşmek synanşygy netije bermedi. Ýöne bu waka onlarça ýyl mundan ozal awraýly hasaplanýan bu lukmançylyk edarasynyň indi hatda aşa sada şertleri öwrenşen hassalarda gorkuzýandygy barada Azatlygyň çap eden maglumatyndan bir gün soňa gabat geldi.